Salam mehriban oğullar, giýçäşi edýdilleşler, kadyrdan tomuşaçylar. Şu wadeçenni bir adam bilen baglanşykly, näme üçin şol hiçili öz efiriňde, gepleşiklerinde şoň bilen baglanşykly istat aýdan ok, ýa şoň bilen baglanşykly gareş beýan eden ok, adyn tutan ok, zat diýip şeýdip neme diýerlerdi, köp soraw berýärlerdi. Şu güneçenni doğrudanam men oň ile baglanşykly istat aýtmadym. Aýdadym bilen ok. Sebäbi olar ýalyky mertebesizler bilen deň boljak bolmak, deňsiz bilen deň boljak bolmak biziň durmuş felsefelerimiziň içinde bolan bir hereket ýagdaý däl. Itirer kergen geçer. Ýöne şu taýda bir mesele bar. Şol ýüri oturan şagal Nargiza Sidamutova diýip bir aktivist, köne aktivist edenanlarymyzdan biriniň adyny aýdyp, şoň bilen baglanşykly bir toslamadyk öňe sürdi-de. Indi bärde şeýle bir ýagdaý bar. Mehriban doganlar, edi tomaşaçylar, bize tökmet atýan adamlar bizi tananok. Ýöne biz olar tanaýas. Ine şu taýdaky neme ýagdaý şeýle şundan ibaret. Şoň üçin olar tanap tanaman agyna gelende aýdyp otur, şeýdip özüni maskara etdi. Öz sırtyny, öz ýzyny özleri atşy. Nargiza Sidamutova bilen baglanşykly. Nargiza Sidamutova näçe gerek Türkiýede tutulup deportasiýa ediljek bolan bolsa, şonça gerek esasy rol oýnap şonu deportasiýadan alyp çykan men özüm 100% takadat edip bilýän, subut edip bilýän. Bir näçe gerek Raşotka aňarsynda otyrka özüm baryp deportasiýa merkeziniň içinden şoň elinden tutup çykaryp alyp gaýtdym. Eger hakykatdan hakykatyň hatirasyna hereket edýän biri bolsa, Nargiza Sidamutova çyksan aýtsyn, ýalan diýsin. Nargiza Sidamutova bilen baglanşykly Muhammed diýejiň eden bir erkek hereketi bar. Şoň üçin men özüne de minnetdarlyk bildirdim. Muhammed diýeji şol aýaly bilen baglanşykly maňa duýduruş berdi. O duýdurşam nähili berdi? Bir mesele bar diýdi, häzir ol şu mesele geljekde diýdi, sen garşyňa seni biýawra etmek üçin ulanarlar döwlet çan şunu diýdi Muhammed diýeji. Men diňledim şonu Muhammed diýejini we özüni de düşündirdim şu ýagdaýyň nähili bolanyny. Şu Nargiza Sidamutovany nähili oýnajak görseler biziň garşymyzda hiç wagt şolaň maksadyny etmejegini men Muhammed diýeje düşündirdim. Ýöne şondan da Muhammed diýeje erkek bolup şo duýdurşy öňünden berdi. Şoň üçin ýene bir gerek halkyň öňünde Muhammed diýeje şol duýduruş üçin men minnetdarlyk bildirýän. Biz bu herekete taýyn garaşyp oturduk. Nargiza Sidamutova diýilýän zenan maşgala Gyýdyba ýanyna İstanbullu ençe ýyldan bäri hyýaty gaçyp atalga zat aljak boldy. Ýöne hiç zat başa barmady. Hiç ýyly başa barmady. Ondan Nargiza Sidamutowaň özü maňa bir näçe gerek ýazdy, ýüz tutdy, maňa hat gerek, daşary ýurtdaky opozisiýalardan, daşary ýurtdaky guramalardan käbir şolar ýalyky status bilen ýa dokument bilen baglanşykly bir işler etmek üçin diýdi. Käbir adamlaram adyn berdi. Menim şonu Nargizany iň gowy tanaýan 5 adam ýokdur. 2 ýa 3 adam bardyr. Şolaň birem men. Şonda men Nargiza aýtdym. Sen ol adyny sadak geçen adamlaň, watandaşlaň diýdim. Türkmenistanyň içinde häzirki zalim, jenaýatkar, ganhor diktaturan şu derece yetmegine wejara bolmagyny, şunça gan we göz ýaşy dökmegine sebäp bolan, şonu rol oýnan, şonu goşup çykan adamlar diýdi.
Bu adamlar dedim. Bular oppozisiya değil. Bu adamlar hiç adam değil. Bu adamlar öz hapa ıyzyny arasalacak bolup dedim. Halkyňam häzir bir kän maglumaty ýokka, oýanmaka peýdakeşlik edip öňünden sypjak bolýarlar. Buyrugyny sypdyrjak bolýarlar diýdim. Ýöne şonda maňa düşünmedi. Ondan soňam köp kynançlyklaryna dowam etdi. Men onu bilýän. Habar gelip dura. Inni. Nargiza Sidamutowaň şu daşary urtlarda özüni oppozisiýa ýa-da aktivist toparlar ýaly görkezjek bolýan. Ýöne aslynda bulan diktatorlyga gönümel ýa-da aýlygly ýollan hyzmat etmekden başga hiç sada yaramaýanlygyny ýa-da diktatorlygyň ýerine gidäýenne ýerine biri geçeli diýip häkimiýeti ele geçireli. Näme üçin? Ýzymyzdaky hapalamyz bilinmesin. Şonu ýok edeli halk oýanmaka diýen maksat bilen hereket edýän adamlar. Sidamutowa, Nargiza Sidamutowa diýip adyny tutdy. Nargiza Erken Tez kanalyna gepleşik taýarlajak diýdi. Erken Tez kanalynyň başlygy Ragip Kamil İlbeg bilen tanıştırdım, gürleşdiler. İlbegin özü menden haýyş etdi. Denan sesi zady bolsa gowy bolar diýip. Gürleşdiler. Bir näçe proýektiň üstünde gepleşik taýarlalyp gürleşdiler. Soň olaň arasynda näme boldy bilenmek. Olaň söze adaşdy, bir zat boldy. Her kimiň öz versiýasy aýdyldy. Meni gyzyklandyran. İkisiniň hem versiýasy ýa-da näme boldy, näme etdi meni gyzyklandyran. Şoň üçin men aýtdym, meni gyzyklandyran öz araňyzda çözüň diýdim. Şondan soň Nargiza Sidamutowa Muhammed diýejiň maňa beren duýdurşyna görä hemme kişiň kapysyny çalyp bizi şikayet edip başlady. Hemmelerine aýlanyp şikayet etdi bizi. Şikayetam İlbegini şikayet edýär, menem şoň oýnatgysy, döwlet aslynda erwede adam däl ýöne şoňa özüni oýnadýar ýaly bir senariýa şolar ýaly gep gurrun gıýbat tökmet taýýarlanýar. Şuň gün men ol adamyň adyny tutamak näme üçin? Adam däl. Özü jenaýatkär. Türkmenistanda şuň gün hukuk ýok bolsa, kanun ýok bolsa, ýöremeýän bolsa, adamlar tökmet bilen ýöne ýere basylýan bolsa, başka günäleri ýönkölýän bolsa, ýasama adam tutmak, basmak zatlaryň hemmesinde esasy rol oýnan şol aňyrdaky hukuk goraýjy organlarda işläp gaýdan ýanky şarlatan. İstanbul'a gelip näme etdi? Bolan mehmanhanasynda içi bilen viskisini içip sıçtı. Oňun bokuny kim tämirledi? Aktivistlerimiz tämirledi. Şoň öz bokuny arasalan aktivistlere de soň özü düşman boldy. Inha gadyr bilmez şular ýaly adamlar. Bular aktivistemde, bular hiç adamda. Bular owalky jenaýatkär. Inni daşary urda çykan soň öz wyjdanynyň berýän basyşyna çyda bilmän şeýdip şerraýlyk edip ýörler. Şoň üçin Nargiza Sidamutowa bilen baglanyşykly meseleni şu taýda şeýdip men şuny size düşündirmek istedim. Gyzgyny bilen. Näme üçin? Tamdyry gyzgynka ýapmaly. Bu bir. 2. Bular diýä daşary urda gaçanly. Ey nadan, samsyk. Ola türkmençe gepleýär bilen. Öz dilini bilmeyen, öz halkyny bilmeyen adam o nähili halka peýdaly bolup bilýär. Sen özüňe peýdaň ýok, halka nädip peýdaň bolsun? 1, 2. Özüm. Men Türkiýede okudum. Studentlik döwürlerimde kursdaşlarym ýa men bilen bile Türkiýede okan oglanlar, gyzlar hemmeti bilýär. Türkmenistanlaram bilýär, Türkiýelilerim bilýär. Häzir Türkiýede universitetlerde muallym bolup beren muallymlaram bilýär. Hemmeti bilýär. Studentlik döwrümde biziň öz
Yigitler Toporu adly folklor ansamblymyz bardy. Şoň bilen biz Türkmenistany tanatmak, medeniýetini tanatmak üçin okuň ýanyndan şey edip çykyş edýärdik. Şol çykyşlarymyz bilen Türkiýanyň döwlet teleradio guramasynyň ünsüni çekdik. Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyndan maňa iş teklibi geldi. Inni Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyndan iş teklibi gelen makaly. Men şonu taşlap Türkmenistana gitmelimi? Nadan? Men sen isseňe, sen keypiňe görä nemetmelimi? Öz durmuşumy şoňa görä planlamalymy? Tanamayan adamyň barada agzyňdan kanalizasiýa aly döküp otursun. Ol aýdýan zatlaryň hemmesi size degişli. Şu taýda şeýle bir ýagdaý bar. Hükman psikolog tanışlaryňyz bardyr. Şolardan haýyş edin. Görkezin şolaryň roliklerini. We soran. Şol adamyň psikologiki kartyczkasyny, analizini size çykaryp bersinler. Bular Türkmenistanyna adam sanyna bolmadyk. Halk tarapyndan adam kabul edilmedik jenaýetgärler. Indi bular halkdan aralajak bolýarlar. Halky ağlamasınlar, hakikat aydılsın diyen adamlarım öz eden cinayetlerini şolon üstüne tökümüne atıp qaralacak bolýarlar. Günü palçyk bilen sowap bolan ama ýöne bu adamlar onu düşünmeýär. Düşünme ukuyubam ýok şolarda. Şoň üçin men bilen adyny magdam bular barada gürlejek bolmaly. Inni Rozway barada gürledi. Rozwaýyň jogap haky dogdy. Rozway aýdar jogap berer. Men Türkmenistandan gaçamok, men Türkmenistandan okumaga çykdym. İş teklibi geldi Türkiýede, şeýdibem galdym. Türkiýanyň döwlet teleradio guramasy bir ýerde iş teklibi gelir, men ýok diýerini diýjekken, men öz ygtyarym, öz ykbalymy nähili planlap kesgitlemek men ygtyarymda, oň ygtyarynda däl. Şundan bilip goýmaly.